Salam toýa gatnaşýan myhmanlar Dädejan, Ejemjan tutýan toýlaryňyz oň bolsun, gelen gelniň aýagy uçsun, agam Şirhan bagtly bol, bir ömür bagtly ýaşaň, Dädemjan doglan günüň bilen, ýaşyň uzyn bolsun, Ejemjan bilen agzybirlikde saglykda ýaşaň, toýa gelen myhmanlar sag boluň, Älem wideo studio sizede sag boluň, işleňizde üstünlik. Kimiň doglan güni şu? Ýegenurdy aga eee Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Ogşa gürleşe ogşa Hany Eee Aý Ýegenurdy aga da ogşasam diýip dur Aý bolýar göwnüň galmasyn Hany, takat hany. Eee, aýagym. Tüweleme, reňkiň ýokarokdamy, garaja ekeniň-dä. Tüweleme. Indi ýaňky Happy birthday to you näme diýip soraýar menden bärde bir daýza. Happy birthday to you-yň türkmençesini aýdaýynmy? Doglany kowalaýdy, doglany kowalaýdy, doglany kowalaýdy, bize-de pribyl bolaýdy. Indi bolsa hemme myhmanlary taňsa çagyrýan ajaýyp aýdymlar bilen ýörite dabaramyzda. Siziň obadaşyňyz, biziň hem hormat goýýan kärdeşimiz. Türkmenistanyň estrada ýyldyzy Azat Dönmeziň dwaýnigi Yhlas Wepa Dowam edýär. Ýöri. Hiç kime çalyşman Seniň bir sözüň Bar bolsaň bolýa Senem özüň Meniň üçin ýeke ýeke bir sen başgasy ýok Mydam bolsaň bolýa meň ýanymda sen janymda Meniň üçin ýeke ýeke bir sen başgasy ýok Mydam bolsaň bolýa meň ýanymda sen janymda Alawat salma duýgym sen meniň ilki söýgim Men seni başga bire çalyşmaryn hiç çalyşmaryn men ýar Alawat salma duýgym sen meniň ilki söýgim Men seni başga bire çalyşmaryn hiç çalyşmaryn men ýar. Bolsaňam sen şeýle kejir Sen meniň üçin mähriban Seň yşkyňdan çekýän ejir Nädýärsiň ýadaman Söýýän diýýäne Sen ynanmaýaňa Näzli ýarym Meniň üçin ýeke ýeke bir sen başgasy ýok Mydam bolsaň bolýa meň ýanymda sen janymda Alawat salma duýgym Sen meniň ilki söýgim Men seni başga bire çalyşmaryn hiç çalyşmaryn men ýar Alawat salma duýgym Sen meniň ilki söýgim Men seni başga bire çalyşmaryn hiç çalyşmaryn men ýar. Ine, mähriban adamlar, görşüňiz ýaly, ýaşlarymyzyň bagt agşamlary şeýle ruhubelentlik bilen, şadyýanalyk bilen, şeýle şagalaňa beslenip dowam edýär. Ine, bizem şu pursatda ýene-de ajaýyp arzuwlary ýazga geçirmegimizi dowam edýäris. Şirhanjan bagtly bol Allajan gelen gelniň aýagy uçsun. Iň gowy toý. Şirhan bagtly bol. Şirhan kardeş bagtly bol. Bagtyň daş ýarynda bol. Şirhan bagtly bol. Şirhan klasdaş bagtly bol, bagtly ýaşa. Agam, gelnejem, indiki iş günleri agtyk toýa gelmek nesip etsin. Ondan agyrky ýyl gyzjagazyň diplom toýuna gelmek nesip etsin. Hemişe şul öýde şatlyk bolsun Allajan. Sag bol. Baýramgül joram bagtly bol. Joram bakgy bagtly bol. Elmydama ýürek ogşaýarlyk bolsun. Şirhanyň mähriban uýasy Şirin aýyň adyndan häzir kiçiräjik konkurs geçirilýär. Şol konkursda ýeňiji bolana-da ýörite 100 dollar baýrak goýulýar. Hakykatdanam. 100 dollar adamlar çapak çalyň-da bir çykgyjy. 100 dollar alasy gelenokmy? Alasy gelýär öýdýän hemmesi çalýar-a. Indi konkursyň şerti gaty aňsatjak. Üns beriň, konkursyň şerti. Diňleýäs. Gyzlara-da degişli däl, çagalara-da degişli däl, agalara-da degişli däl. Konkursyň şerti diňe gelnejelere degişli. Gelnejeler! Şoň üçin çagalaryňyza ýuwaş bolmagyny haýyşt edýäňiz. Diňe gelnejeler, siziň üçin şu konkurs. 100 Häzir dollar. 100 dollar baýragyň eýesi ýene-de göni üç minutdan araňyzdan çykýar. Häzirem 100 dollar baýragy alýarlar. Üns beriň, konkursyň şerti gelnejeler. Diňleýäs. Kimiň telefonynda, haýsyňyzyň telefonyňyzda Gaýyn ataňyz bilen düşen selfi suratyňyz bar bolsa şoňa 100 dollar bar. Barmy? Näme Gelnejeler, gülýäňiz? gaýyn ataňyz bilen düşen suratyňyz barmy? Kimiň telefonynda gaýyn atasy bilen düşen suraty bar bolsa 100 dollar bar. Ýagşy. Ha. Şu taýda bir gelneje gaýyn ataň ýok bolsa näme etmeli diýýär. Banka düşmeli eken. Ha, banka düşmeli eken diýýär. Banka düşmeli. Owa. Ine, ine Myrat. Hany, başga barmy? Ine Amanjan, ine bärde. Hany? Gelneje. Hä, çörek otyňmy? Hä, goýla bolýa. Telefonyň özi ýokda dören otyr. Başga ýokmy bu tarapda? Häzir, häzir. Kimiň telefonynda? Gelnejeler, gaýynataňyzyň ýanyna düşen suratyňyz bar bolsa, 100 dollar baýragyňyz bar. Kimde bar? Azrak, ýa gelneje duraýsana, şu wagt bir iýmäý. Bir akkuratnyja semräp bolýandyr-a. Özem semräp gidipdir o. Hany, hany? Hany Kimiň ýok telefonynda? 100 Baby, dollar bar. gelneje size ba, ha, ha. Ýagşy. Ýa bol bol. Ýo ýo anany bäri bäri gel. Ýo, ýagşy. Gel hany gel görkez. gel gelese gel. Hany, ýo, sen oturyber seni gaýynata galjakmy bu adam? Ýo, staýda biri bar de semeýin näme görüp bermeli. Hany getir. Ine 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 100. Ha, ýo adamyň başyňa ýapaýynmy gelneje? Adamyň dä gaýynata. Adamyň gerek ama. Ýo, wah gelneje. Ine sen şi, ha. Sur, surat bar ine şi. Ýo, iki bolup diýip bärde o. Ýo, bärde galyr. Ýo, ine şeýle bolmaly gelneje. Seret gel, surat şeýle düşmeli däl. Ine şeýle bir düşürmeli. Hany getir. Ýo, bolmaýar muny. Bolmaýar. Hany getir göreýin. Hany hany. Ýo, selfi bolmaly, selfi. Şeýdip düşürilmeli. Bolan aga. Ýokmy? Onda aňsatlaşdyrýan. Eger-de gaýyn ataňyz bilen düşen selfi suratyňyz ýok bolsa, onda gelnejeler, üns beriň. Eltiňiziň çagasyny eliňize alyp ogşap düşen suratyň bolsa-da bolýar. Hany? Eltiňiziň çagasyny. Wah hiç zat ýoga gelesoň ýüzünde. Eltiňiziň çagasyny eliňize alyp ogşap düşen suratyňyz barmy? Wah han görünenok. Faşizm bolmaýar. On bilen düşeniňizden gaýynataňyz bilen düşeniňiz aňsat-a. Olam ýokmy? Näme boldy bu gün? Onda sowgat agalara gidýär. Agalar, üns beriň. Kimiň telefonynda gaýyn eneňiz bilen düşen selfi suratyňyz bar bolsa, şoňa 100 dollar bar. Ine, Aman. Barmy agamjan? Ine, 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 Aman, ine, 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 seret, kellä seret, 100% gaýyn ene gören oglan şu. Saça seret. Gaýyn ene, ine, 100% gaýyn ene gören oglan şu. Barmy? Barmy? Gaýyn ene bilen şeýle. Hä bolýa bagyşla bagyşla. Opş telefonym ýok diýýär ha. Öýlenmedik. Öýlenmedik diýýär. Öýlenmedik diýen. Haky ýok. Ýok ýok bilaň obasynda kyrkdan geç öýlenýär diýýär. Şeýlemi? Onda sowgat biziň özümize galýar. Gelnejeler sagat sekize çenli kim getirip surat görkezse şoňa-da. 100 dollar Size hem degişli baýrak bar. Ine mähriban adamlar görşüňiz ýaly Ýegenurdy agamyzyň döwletli ojagynda toýlanan bir owadan toýa şaýat bolduk. Ine şeýle toýlaryň siziň hem her biriňiziň asly halal ojaklaryňyza ýygy-ýygydan ýar bolmagyny dileg edýäs. Ine bu günki toý dabaramyzyň sebäpkärlerine Şirhan bilen onuň söwer ýaryna bolsa uzak hem bagtly durmuş arzuw edýäs. Ýaşlaryň hemişe sözümiziň başynda-da aýtşymyz ýaly birek-biregi söýüp we sylap ýaşamaklaryny tüýs ýürekden arzuw edýäs. Şirhan Baýramgül hemişe Birek-birege bolan hormatyňyz, söýgiňiz şu günküsinden mizemesin. Ýene-de älem toparymyzyň adyndan, bu gün dabaraň hyzmatynda bolan ähli kärdeşlerimiziň adyndan size uzak we bagtly durmuş arzuw edýäris. Toýlaryňyz dowamly bolsun!